Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, men sizlerle şu İstanbul'dan ýüzenýän. Ene biz öň paýlaşdyk, gysasyk, men ýene de gysasyk öwelmem ýa-da denledim. Türkiýe stipendiýalaryndan maňaşykly. Ene Türkiýede stipendiýa bilen mut okap bilýäňiz. Näip bolsa, munyň resmiýetler kabul edişlik 10 ýanwarda başlaýar. Ortaça bir ay dowam etdi. Ata Vatan Türkmenistan saýtyny ýakynda giňişleýän paýlaşar. Şertleri näme, näçe ýaş bolmaly ýene bir zat. Hemmetini. Ine şuň man oglanamyz saýtymyzda ýene bir habar paýlaşdyrdy. Ýani Russiýada da stipendiýa bilen bilim alyp bilýäňiz. Inni o habara mene saýtymyzdan okap bilýärsiňiz giňişleýin. Indi bäri diýjek bolan şey. Diňe daşy ýurtda, ýani Avril üniversitetlerinde bilim almak üçin taýhaňyzyň puly gerek däl. Şeýle stipendiýalar köp. Ata Vatan media bolup bilen paýlaşýar. Ine şol sebäpli stipendiýalardan habarly bolun. TikTok'ta wagtymyzy agy ýesirip köp okasak nähip olsa diňe pulumyz bolmasa da diňe baýlaryň şahaty feýdiýat ýok. Pulumyz bolmasa da şeýle stipendiýalardan dünýä derejesinde bilim alyp ine nähip olsa watanymyza, milletimize, ilkinji nowatda elbetde öwrümizde, maşgaramyza peýdali ýaşlar bolup ýetişer. Herçe hoş, sag bolun.